Salam kardeşler, birleşler hemmelere salam. Bugün meclisimizin ikinci sanına geçýäris. Meclisimiz häzir Türkmenistanda yerli dolanşy sistemasyna geçmek baradaky nämemiz gidýärdi. Ýygnanşygymyz gidýärdi. Öňkü geçenki sanymyzda kandidatlar aýdylyp geçilipdi. Şu tema hakynda ýene-de bir aýtjaklaryňyz bar bolsa, üstüne goşaklaryňyz bar bolsa, aýdyp geçdiňiz ondan soňra ses berilişine geçeriz bugün. Aýdylmaly zatlar aýdylyp geçilipdi de bary. Öňkü temalar demelerde. Arat kardeşimize söz vereyim ben. Assalamu alaikum, hormatly kardeşler. Hemmäňe aşyň haýyrly bolsun. Sizleriň üçin sag bolun. Deňiş bey. Men beýle geçen ýere hem ýeri dolandyryş koýdym aýdyldy. Şurada iki söz aýdyrym gelýärdi. Biz häzir işçilikden, pululukdan yurttaşynda Türkmenistan serýazanlyk edýänler. Gelip bilendir. Dünýäň her künsünde wadyr Türkmenler, İran'da da wadyr, Amerika'da da wadyr, Germaniýada da wadyr, Türkiýede öyle Türkiýede. Şonuň üçin ýerli dolandyryş bolýanynda her kim öz ýeri mülk bolanna biziň özümize iş gerek boljakdyr. Biziň iş iş bölümine ihtiyacımız yoktur. Biz bir yurttaşından yani içerik iş alacaktık. İş yetmezlikleri olacaktır. Her kim başlayan kendi başlık olacaktır. Yani öyle bir başlık olacak. Her Türkmenin başardığın işini göre patronluk olacak da başlık olacak her kim. Her kim yeri olacak, her hanat olacak, zavod, fabrikası olacak. Hem de yani kuzumuz olacaktır. Şahsi olacaktır. İş bölümü için yurttaşından bire gelecektirler. Şahattan acayip yeri dolanlaşık boyu adayında şeyle olayanlar, iş yerleri köpeler, giydireceğim köpeler, pulum köpeler, hem az köpeler. Bolly vatandaşlarım açıklam şu hatta sağ olun dinlediğiniz için. Oluyor, sağ olun. Hayat kardeşine söz verelim. Bizim milletin eýetçilik fakat öldürülen de o kolektivizasiya amaklı oturulan deyimlerinde şimdi geçen de su ve yer reformasını geçirmeliydik. Şol neme halka verilen yerlere gaýtaltandan halk şonun eýeti bolmak üçin gaýtadan şol halkın eýetçilik duýgusyny gazandyrmak üçin yerli guruluşlar gaty önemlidir. Neme şu wagtda çykyp duran aktual problemalar vardır. Tuvaletinden tut, yolumy, pasportmy, keselçilikmi, işsizlikmi, paket problema vardır yurdun içinde. Şolanyň çözümi şu yerli guruluşlardadır. Şunu aýdaýyn diýdim. Hawa. Söz adatlygy diýärsäne biz söz adatlygymyz ýok, dinleýän ýok, kanun ýok, gene näme ýok diýilýär. Bu hemmesiniň sebäpleri şu ilki bilen ýer seninki däl, ondan soňra yerli dolandyrşam ýok ýerinde hiç bir halkyň söz adatlygam ýokdur, erkinligim ýokdur. Gurban kardeşime söz bereýin men. Sağ olun kardeşler. Salam kardeşler, sağ ol kardeş söz veren için. Benim bir geçen tapar goýgy aýdyp geçdi kardeşler. Şu bir iki sancaklarda goşup geçeni. Her owanyň özüniň bir kiçiräjik bir bazary bolmalydyr. Hem de her owada çay ojaklary bolmalydyr. Näme üçin diýende çay ojaklar fikir döredýän bir ýerdir. Adamlar biri bilen fikir alışýanlar. Şonu aýdyp geçen. Hem de halk azat bolmadykça hiç zat bolýan däldir. Halk azat bolsa
halk her yerde özüni rahat duyubiler hem de hiçbir savaştan yeňilýän däldir. Ne biziň o Türk böllemede Oğudlamada bakanlıda ýerimize baksak, tarihimize bakanlyda görýän dünýäni şolar ýöredip gelipdir. Her yerde Oğudlar bu nemedik gelipdir da, gorak gelipdir, galtamenden hem talamançylygyndan hem. Biz şonuň üçin öňçülük bilen söz adatlyk bolmaly, özümizi erkin duymaly, hem de toprak eýesi bolmaly. Şunu aýdaýyn diýdim, sag bolun. Gurban ağa. Doğru aýtdyňyz, aslında bunu tertipläben bileriz. Ilki topragyň eýesi bolmaly. Ondan sonra yerli dolanşyk bolandan soň söz adatlygy gelýärdi. Ýogsa hiç bir zadyň eýesi dälkäň sen nädip sözüň adatly bolsun. Edil biziň häzirki ýagdaýymyz bolýardy. Cennet kardeşime söz berýär. Sağ ol. Sesim geliyor mu? İnternetim koşacaktı da. Gelýär şu. Öyle. Bizim ähli geçirjek bolan reformalarymyzyň, meselem at soýat, il-ilçe reformalar, yer su reformaları hem karar alındı. Häzirki karar aljak bolan reformamız il-ilçelerde yerli dolanşyk. Bu reformaların geçirilmenin sebepleri ve maksatları bardır. Şu reformalar geçirilmeden yurt kurup bolan yok sebebi. Şu reformalar bolmasa senin hojaýyň olar, özüň raýat olmaly. Polisiýaň hem meheme bolsa tualet gorar, gaz turbany. Yurtda önüm önmez, töhmet etbillerler. Oğrusu kahraman olar. Buran öýüň, ýeriň senki däldir. İşsizlik, baýgaryplyk, bir sürü yalakalar, ahlaksyzlyk bolýandyr. Kanun ýok ýerde. Reforma geçirilmenin sebepleri şular. Indi maksatlar barada aýdylsa, geçen mecliste giňişleýän agzaldy. Her ilçelerin öz hazinası boljak, algı vergileri esasında gerek guruluşak, gerek şäheri, ýoly abadanlaşdyrmak, bilime, halkyny galkındyrmak, erkin bazar boljak. Men kän uzat durmaýyn. Maksady reformalar esasında sagat ýaly işlemegiň üçin edýär ýurdy. Şu ýerden de bir goşjak aýtjak zadym. Şu mollalary da yerli dolanşygyň çerçewesinde çıkmaly däl. Bilşimiz ýaly bize müň ýyllyklaryň dowamında din siýasat bilen köleleşdirdiler. Biraz soýuz zamany din ýatyrdylar. Inde ýene şu dini öňe sürüp siýasata garşydyryp başlady. Halky sabır, şükür bilen güýmek. Şoň üçin mollalar gereginden artyk bolmaly däl. Ahlakly bir Kur'any dogry düzgün aňladan mollalar bolmaly. Ine keminämizi düşündirýärli. Men ynanja garşy däl. Dinem bir jemgyýetdiň medeniýeti, kulturasy. Musulmanda toýu ýasy bolar, olar şol ýerlerde cenazasyny okamaly bolsa okar işine eder. Onun daşında siyasata garşylmaly däldir. Ine Türkde görýäs, dinimiz siyasatda ulanýan ýerlerini bir topar tarikatlar, cemaat şeyhler bar. Olar özlerini bir hökümetde alıp barýarlar. Edýän işler bolsa mafiýa. Şular ýaly bolmaly däl. Yerli dolanşygyň çerçewesinde kanunyna laýyk bolmaly diýenim. Ýoksam şu ýerde de yerli dolanşyk diýen zatlar görýätis da Türkde de. Şular aýtjakdym, sag bolun diňläňiz üçin.
Bolýar, sağ bolun. Tapar kardeşime söz bereyim. Sağ ol. Yeniş men bir zatlar düşündürecek olayın ýöne wagtym biraz uzunrak bolsa ruhsat bererseniz diýip Bolýar. diýen ne şu yerli dolanşyk diýen bu da bir reformadyr. Bu reforma beýleki reformalaryň etaat altyapylarynyň biridir. Bu gaty wajypdyr. Bu siyasi reformanın altyapısıdır, iktisadi reformanın altyapısıdır, hukuk reformasının altyapısıdır, beýleki sosyal reformalar onun altyapısıdır. Şoň üçin bu nemeti gaty önemlidir. Yani Türkmenistanyň ýa İslamlyk döwletiň her bir sisteması diýilmi, nemeti bir-birine bagly zynjyr ýaly bolup gidýändir. O zynjyryň bir halkasy boş bolsa, şo taýdan üzülýändir we buly neme etýändir. Indi ýöne şu zadyň näme üçin wajypdygyny size düşündirmek üçin men size biraz taryhyny gurrun bereyin näme üçin taryhyny diýen, onu näme üçin men etmeli. Bu da bir öz başına bir sorudur. Bu tarih sizin bunu yaşap görün. Sizin döwrüňizdäki bolan tarihtir. Onu size näme üçin bildiren oklar, näme üçin onu tarihten sildiler. Şo zatlar ady hiç yerde geçenlerdir, ne şo zatlary düşünmeňiz üçin onun şuňky iqtisady kynçylyklar vardır. Şoň başy tatal kynçylyklar vardır. Onun başy medeni ve beýleki kynçylyklaryň hemmejesiniň bir düýp sebebi vardır. Yer su reformasy barada şu 92-nji 94-nji ýyllarda uly depkin bilen geçirilip başlandy gurrun etdik. Ýadynda düşýän bolsa, olaryň hemmejesiniň döwrüne gerek bürokratik, yuridik ve başka medyatik diýen hemme materiallary, ukadlary, prikazlary, kararlary, kanunlary hemmesi çıkarlandyr we bu uly depkin bilen alınıp barlandyr. Bir gün ýöne bir gün ýatyrlandyr. Bir gün ýatyrlandyr. Onu siz duýan närseniz näme ýatyrlandygyny soňky netijesiniň näme bilen oturanyny size wagt ýaşap görýärsiz, görüp görýärsiz. Ýöne şo döwürde Türkmenistanyň ykdysady nemeleri bilen meşgul bolýan giden institutlary o döwlet bürokratiýasy bardy. Şolaryň hemmesi bir zadyň bilindiğidir. Türkmenistan agrar bir respublikadyr, agrar döwlet diýilýär. Agrar döwletiň 60-70% owu hojalyk bilen meşguldur. Şoň üçin 92-nji ýylda ondan hatam Agzap bolar 89-njy ýylda Türkmenistan ykdysady tarapdan doly çökündür. Ýeki Türkmenistandan ähli postsovet nemesi targandy. Çökündür. O kimdi 60, 70, 40, 30% aşağı düşendir. Ýöne Türkmenistan näýilekdir bir ýagdaý bilen aýagy üstünde galandyr. Oňam sebäpleri bardyr. Onu ben düşündirdim. Bu wagt gaýtalap oturmaýyn siziň näme etmek üçin. Ýöne 1992-nji ýylda owu hojalyk ministrligini bize, biz Agroprom Perrabotka diýip 2 ýylyň içinde öz aýagyna galyp bilen bir puldok parta araşdyryş ýa-da partanın täzeden işleş diýen ministrliginiň öňkü ministrliginiň funksiýasyny ýerine ýetirýän bir abidneli. Owu hojalygyny şoňa berdiler. Berenleriň täwägi ýaşap bilen okdy. Onun näme üçin ýaşap bilen okdy diýip sorarsyňyz, oňa da jogap bereň.
reforma edilmeden şu yaşap bilmeceğini hemmekşi biliyerdi. Şu dövrdeki eksi iqtisadi nemeler biliyerdi. Şoň üçin hem pikirdi, şoň üçin şoňa başlandy. Bunu taparağa öz inisiativasy bilen başlandyrdy diýdi. Bu gerçekten uzaklaşdığımız var. O inisiyatiflerden birdik. O başını çekip barıyadık. O da atlan hemmesi doğrudur. Yönü bunu düşünen adam kan. O ne akademine o iqtisadi nemeler vardır. Onların hem fikirdir. Yürütü iqtisadi institut vardır. Onların bilyendir. Kabinet ministerinin bürokratiyeti vardır. İqtisadiyet boyunca işleyen onların hemmesi bilyendir. Hemmesi de o şunu hem fikirdir. Karşılık hiç yerden gönü yoktur. Sebebi alım, praktika, bu da atlan hemmesi görkö değil. Ne bu demeye başlandı. Reforma böyle gati uluy depkin bilen. Ne onu da düşünmeğini düşün. 1994 yıla senli 170'den gowrak kalkol hususi eğitimli geçirdendir. 94 yıllar son kesesi geçirilmelidir. Türkmenistan'da 500 tane gowrak kalkol, yeni de bir 200 tane kalkol vardır. Ne sororiyalak nemesi vardır. Onun içinde yani 170 diyenem az sıfır değerli. 94 yılın sezon demek yani sentyabr ayında başlayan Eylül-Ağustos aylarına oturuyan neme yani bu sezon değil de kalendarın yıl bilen kavat gelen derler. Şu sezonla bu 85% geçmeli. 95. yılda doğru geçip kurtarmalı. İnni şunu 94. yılın 29. Eylül'üne şunu toxtatdılar. Onu açık aydıp bilmediler toxtatıyat onu yoğuşluk bilen toxtatdılar. Şu toxtatmağın ödü Türkmenistan'ın iqtisadi ve beylek nemeler üçün ortalar merti padobna deyilyendir. Ölümcül. Bunu bilmeyen adam yoktu. Ölümcül dadı ne deyip kabul ettiler deyilen toğra vardır. Sonra onun nemesine hiç kim entek şuna şimdi cevap verin derler. Sizden şu reforman bolonum tarihten tiğlendirler. Öyle açık nemelerde, kaynaklarda, çeşmelerde informasyası bolmalı, zatlan hemmeceti ortadan ayrılandır. Şu reforma katlaşan adamla adi, familyası, edeni işi, zatı var da hiç yerde uzun geçkenlerdir. Şu reforman yeni şahitmişlerin arasından bilem yok diyendir. Yine 25-45 arasındaki yaştaki adamlar son bolondan bilenlerdir. Yine bu ne için edildi? Bu ne Türkmenistan için en ulu edilen hıyanattır. O halkına dönüklük deyilenler ne tutaydan başlayandır. O ölümcüllüğünü anı, fuşu, tecrübeti biraz bari adamlar hem de cetin bilyer. Şöyle urdu bilyerdi. Son kulları ben planlar deyip bilecek gel. İndi bu beylek republikalarda geçirilmedi olur yaşatmıyor değil ya da. O yaşayanı kıttır olun yönü bağdır. Beyleki republikaların Türkmenistan yalak agrar republika olan orada. Onun bir de şeyle olmalı. İnni Türkmenistan'ı şeyittiler ilk olarak bunu yani bunun yerine yani reforman yerine size mut gaz verendirler, mut duz verendirler, mut elektrik verendirler biraz. Yine de kommunal demeleri ardan ettik diyenlerler. Bu hem de ciheti reforman gereğinedir. Sizi solatlar bilen ağladılar, güymediler. Son bu beyleki medyatik tarafını size aydım verendirler, bayram rangını köpüldönürler, şovkun pompalı gürrünler, davarılar,
köpel döndürülür. Bu zatlan hem beceti sizin yani ölümcül diyen reformamız var. Şoň yerine size şunu iýdirendirler. O cemiyet diýilen zat bir günde ölýänler, ýalňyş edilendir. Bu onlar şyla ýürüklenýändir. Soňam ýok bolup gidýändir. Ne Türkmenistanyň betbaşçylygynyň başlaýynç ýa-da ýa-da kırılma noktası diýär türkler. Ne şo kırılma nemeti şo taýdan başlaýar. Ne yerli reformanyň indi wajypdygyny, näçe wajypdygyny şo zatlar, şolar ýalakladym. O ya merkezi hökümetde bolup bilýändigini, oňa bular üstünem ýapyp bilýändigini tide düşündirmek üçin tarih aýdyp berýänler. Bunu belki de aýry gepleşik edip giňiş aňatda da bolar. Wagt bolsa onu medet burunlar ýöne ýa-ni Türkmenistanyň şuň kıyardaýynyň sebäpleri şo taýda ýatandyr. O sizin mediýanyň ýoklugynyň güýbi şo zatlar üstün ýapmak üçindir. O sizi başga zatlara, başga nemelere gönüpdürmek üçin alternatır diýdi, ýeni näme diýdi edilýän ýa-ni manipulatif propagandalarym şoň üçindir. İnternetiňiň ýoklugy, sizin üstüňizdäki baskıda, gorkuda hemme zat şol ýa-ni halk demesinde, vatan demesinde döňüklüğün üstünü yapman bir demesidir. O bolmasa bu zatlaryň hemme jehdi bir açyk çeşmelerde görünüp duran zat bolmalylar. Indi şu wagt prikadlary, ukadlary, nemeleri sıra bilen tapjak managyny ýokdur tarihiňizi ne ýok edendirler. Ne tarih bilen oýnarlyny şeýdi oýlanýandyr. Şo zatlar düşünmäňiz üçin o şu reformalara gaty ünsülerin bu zatlar gaty önemlidir. Ödem batlanjaktır. Bir netmen beýlekinde geçip bolýanlardyr. O atıl netmen üstünü ýapyp bolýanlardyr. Yani bu zatlary düşünmek üçin o sizin hem tecrübeňiz, o bu dünýä görüşiňiz başylmalydyr. O sizi bu zatlara göz ýetirip bilmez ýalak sizi ýörüýte jahil oýundurlar. Indi şu sizin jahilligiňiz var. O şular ýurdy taşlak gidenlerde sizin şu jahilligiňiz sizi ýok etmäge ýeterlikdir. Onu görmek üçin siz taş töweregde seyredip göräýin. İň ýakynlaryňyzdan, başgalaryňyzdan başlaň, töweregde seyredin. O şunu düzeltjek diýip, o näme çykanda aýaňdan asyljaklary görürsüňiz. O şol jahalatyň edip bilýän zatdyr. O jahalatyň o siz görüp görürsüňiz. Şu wagt bunu düzeltip biljek adamlar bardyr. Ýöne yakınlaşanlarla näme üçin? O jahilleri düzeltip biljek adamlar. Ya ýöwlet düzeltmemek, iqtisadiýaty düzeltmäge akly, tejribesi ýetýän adam bu milletin bu jahillerini görüp bilmeýändir diýär. O bu jahillik şolary linç etmäle, ýok etmäle ýeterlikdir. Şu wagt Türkmenistanyň ýagdaýy şodur. Şoň üçin biz aýdyňlanman, ýa-ni jehalet biri edip bilýänem bolsak etdirmez. Şu wagt Geredip görün, Türkiye'de halkın 60%, belki de 70% aktif demesirin Türkiye'de olur ya başka beylekli yurtlarda gelip öğrendirler. Yöne olun hem becerinin süresi bitti. Yetir, yurda gitmelidir, hem becerinin. Yöne sonra o bir zat bolup geçip gider diýerler. Yok, geçmek manasy yok. Yurdundan barıp siz özüňi gurmalysyňız. Size yurt kurup berjek adam, maksaniyet kurup bermede. Siz üçün, siz olun kimi? O käbirin bekirdigiz, o men gitmeyin, yegiş gitsin kursun diýer. Ya da söhbet gitsin kursun, murat gitsin kursun. Yani ben çağam, o avat kalsın, ýanynda bolsun. Diýip o şol oraya alıp bir kündük
Yengil demeleri vardır. Ne Türkmenin. Bu gemörtlerle ayna seyrettiler hem becel görüp durur. Şunu yetmeyen var orada da aydıp verin. Başkalarını seyrettiğinde görüp durun. Ayak bağı, şu ayak bağını ilk olmanla bunu yok edip olmaz. Oluşatmak için şu edilen işlemimiz vardır. Şu aydınlanmak için edilen vardır. Şu ayak bağımızı. Bir de ilk olmanla şu reformaları geçirmeye delil vermeye alak diyardaya getiriyendir. Ve bolmadı ne kemiğine tutulunu tüycü kaylap o toy edip görünür var. Onu siz ekrandan görüyorsunuz. O bizim doğrumuzdadır şu demeli yani reformanı yatıranlarını tüycü kaylap görün adımlar vardı. O ön betbaksılığını öyle o ne 20 yıldan şunu bolcağını görüp durdu. O 30 yıla çekti. 30 yıla çekenin Türkmenistan'ın bir giden resursları vardı. Son hasabına bıraktı 30 yıla çekti. Bugün o resurslarım yok sizinki der. Var resurslar. Yani sizinki der. Sizinki diyemez. Size kalan da diyemez. Size kalan da kolon etkiden verileri o sorulap yatan ekoloji dairenin yerlerinin sizinki sol. Onu bilmedim. O ne şeyden bilen yok veriyle. O da sizin demeniz. O sizin sol. O şular taşlak gidenine de cehaletiniz var. O da sizi öğretinde öğrenlidir. Ne? Şunu aylayınlıydım. O uydurağım bunun orada bağışlam. Yani şu ediyen burumluğunuzun Türkmen için katı vaciplerini düşünmeniz için ayıp veriyenler. Sağ olun, sağlıkta görüşelim. Olya, sağ olun, Safar ağa. O bizim saklayan zat, bizim cahilliğimiz, cehaletimiz. Aslında şu 94. yılda yer su reforması saklanıldı da gidip duran bir işi yok ettiler. Bu sakladılar yani. Edilmedi hale ettiler. Buna ne için şol edip duran adamların şol işi edip bilmeyenlikler için saklanılmadı ol. Şol işi edip bilyendikleri için sakladılar da şonun öňüni yaptılar. Yine häzirem biz ini şu wagt Milli Halat Ediş Komiteti näme iş etjek bolýar? Ştaýda oturýarys kardeşler hemmemiz. Täze Türkmenistany gurjak bolýar. Şöňe ýene de bize garşy çykýan, ors garşy çykýan nädir? Öz türkmenlerimiz garşy çykýandyr. Her wagt bu tarihte de şeýle bol, häzirem şeýle bolýar. Ýöne bizim bir gowy bir zadymyz tarihten galan tejribelerimiz bar. Olar bilen iş alyp barýarsa. Ama Parat kardeşime söz vereyim. Sağ olun. Öğrenme için. Yine baksa koşmak isteyen ben. Ve Halkın Sesi Medyası'na kanalına geçilecek aydınlatın her biri yer reforması, yer su reforması, yer dronlar şoy. Hemmesinin arkasında halkın, milletin, Türk halkının bekviydi var vatandaşlar. Dinleyen, düşünün, hemmemizi koşulmaya çağıracağız. Biz koşulmasak yani şu edek bolmasa biz mıdama gurçurtuğa ayarlamak vatandaşlar, kardeşler, dinleyicilerimiz. Biz gurçurtuktan çıkmamız için in sonki şansımız var. Bundan sonra yoktur. Türkmen koşulun, düşünülün, akıllıca fikirlenilin. Biz için en gerekli su yer su reformasıdır. Yer dronlarışıktır. Bizim baylığımızın gurçurtuktan çıkmamız sebebim şudur. Türkmen vatandaşlar dinleyelim, görüşelim, anlaşalım, akıllıca fikirlenip koşulun. Hemen beraber olalım. Akıl birlik olsa halk dağılmaz. Bizim şu son şansımız diye düşünüyorum ben. Olmana çıkarttım. Sağ olun vatandaşlar. Olya, sağ olun. Başka pikirini açacak var mı şu tema hakkında?
Kurban iyileşme diyelim ballar doğdu. Yok, kurban iyileşmesi yatırmadınız ýaly eliniz ýa-da yatırıp bilmedi. Halen ber galyp dur eli. Bolýar. Başga aýtsaňyz ýok bolsa ses berilişige geçelim. Kän zat aýdyrly. Soňky çykyşymyzda da. Onda taýýar bolsaňyz kardeşler ses berilişige geçýäris. Häzir Türkmenistanda döwlet guruluşynyň yerli dolanşygy, ýagny ilçe, oba görnüşini geçirmekligi hakyndaky karara razy bolýan bar bolsa elini galdyrsyn. Kabul edýänler. Eli galdyryp bilmedik kardeşlerimiz häzir soňundan aýdyp bilersiňiz. Elleňizi ýatyraýyn. Ha, galdyrýanlar bar şu an Skype biraz haýalrak işleýär. Kardeşlerimizde. Ben biraz garaşyk görelim. Bolýar kardeşler, ellerinizi ýatyraýyn. Ellerini ýatyryp bilmeýänler çykyp täzeden girip bilerler. Şaýda 2 sany, 3 sany kardeşimiz. Ben kömek edäýin çykmagy. Oğlum hanım size elinizi ýatyrsaňyz. Ýene bir kardeşimiň eli galyp durdy, şoda elini ýatyrsa. Ýa-da men size kömek edeyim. Şu karara kabul etmeýän barmy? Yerli dolanşyga geçmek barada karar kabul etmeýänler. Haklanan barmy? Migol hanım siz haýsyna eliňizi galdyrdyňyz? Kabul etýäňizmi? Haklanan. Kabul edýän men gijikdim. Ha, Özür dilerim. Bolýar, bolýar. Bolýar. Elinizi ýatyryp bilersiňiz.
Başga soň söz aýtjak adam bar bolsa birisine söz berip bilerin bir adama. Bolmazda şu ýerde tamamlaýas. Belki kardeşimiz. Sağ olun ildeşlerim. Häzirden haýyrly uğurlu bolsun. Indi men birazrak taryha biraz takylýan da okuyan ýönelim tarihçi däl-de ýöne. Indi bizim Bursul Rus imperiýasynyň gelinden bäri edil Arap imperiýasynyň bir turkmany beýdip bir topragyna bir işgal edenler ol bilek hem de oly tanışlar ýöne şu ýakyn tarih Ruslaryň işgalinden soň ol nemeler bar da tabii owa hojalyk abi yerli dolandırılsa ne hanlıklar zatlar boldur hemmeti Türk milletlerin neme hanlıkları yetem baş bir yerine bu düşmanlarla indi o devirler ya bu gadagy ödüyogu diyen bir neme yok bir kıyvakanlığı nemeler zatlar bolup durda indi orus dine biz bu Türkmanı bölmedi bunlar. Olar indi şol o Türk milletleri hem olar bilen hem uzaklaştır ve gitgide şeyde fine diyen golün da indi Türkmenistan'ın ýagdaýy. 5 vilayaty bölüp durlar. Dinedýän inden şu 5 vilayatyň içindäki bir-birini düşmandyr, şatyrdyr, marrukdyr, nokurdyr. Ondan şu bir neme, bir Grek filosofun demesi var bilmedim, Sokrat mı bilmem, şoň bir nemesiniň bir padşa, bir hükümdary berýän maslahaty barda neme diýe. Böl, fetet ve yönet diýe. Yine bizi şul neme bilen, şu taktika bilen şeyle bölüpdür ve içimizde şul dönükler bilen hem yönetip gelýärler. Indi gördük hemmezady öwrendik. Indinden beýle bölünşi we indi birleşmeli wagtymyz geldi ýene her kim düşünse şu dinleýijilerimiz hem şolaryň bu düşünse bir pikiretse indi birleşmesek gitgide bol 5 vilayatdan soň ýene nämeler boljak, gaty gözüne getirmek, gaty gorkunçdyr. Şoň üçin indi şu bir owa hojalyk önemli näme. Türkiýede Cumhuriyeti gurup beren meşhur Mustafa Kemal Atatürk'ün da ýene de bir sözü bardyr. Köýlü milletin efendisidir diýe. Şonu ýönemeli bir boşuna aýdan däldir şol adam. Köýlü diýmek ýene şu owa hojalyk diýmek. Ve şoňa beten alyp milletten emmesiniň ýüregi huzurly bolar. Nesip bolsa bu ugurlusy elimede alandan soň etkisinem gorar. Ve häzirden hem haýyrly uğurlu bolsun dileýär. Sag olun watandaşlar. Bolýar, sag bolun watandaşlar. Bugünkü mejlisimiziň bu sanyny geçerip oturýarys. Indiki ýöneşiklarda görüşýänçak. Hemmäňe köp sag bolun. Birleşler size de. Köp sag bolun.